Zebur 42. Hudaya ve onun gutuluşu için umid duası. Ey Huday, sen meni akla, Hudaysız milletten alıp, ber menin hakımı. Hileger ve adalatsız adamdan halas et meni. Çünkü pena tutyan Hudayım sensin. Sen näme üçün meni terk ettin? Duşman meni gısan wagtynda näme üçün gam gussaly gezmeli? Senin hakikatyňy, nuruňy ber. Goý olar ýol görkezsin maňa. Goý olar meni äkitsin mukaddes dagyňa we ýaşalgaňa. Şonda Hudaýyň gurbanlyk sypasyna keýpi kökligim bolan Hudaýyma bararyn. Ey Hudaýym, meniň Hudaýym, men sana arfada övgü nagmasyna aýdýaryn. Ey canım, sen näme üçün gamlanýaň? Näme üçün sen içimde ıňranýaň? Umydyňy Hudaýa bagla. Men ýene oňa halasgärime we Hudaýyma övgü aýdaryn.